Duşu atnancılar Türkmenistan'ı ekologiya howpsuzlygyny üçin etmek, gurok we şoğlaşan şäkleri ilim esasy özleşdirmek. Bu gurok häzirki zaman ilimiň gadanylaryny ornaşdyrmak bilen baglanyşykly meselelere döwlet derejesinde ähmiýet berilýändigi, hemde duşuň ýokary guramaçylyk derejesiniň üçin edilýändigi üçin gahrman arkadagymyda hemde arkadagyly gahrman ferdarmyda hoşalyk sözlerini beýan etdiler. Şeride maslagyda gatnaşylar tokoy zooloklaryny peýdalanmaň ugurlaryny we onuň durnukly usullaryny işläp taýýarlamak boýunça ýurdumyza alınıp barylan köp taraply işler bilen tanışdyryldy. Şunda tokoy zooloklaryny durnukly peýdalanmak boýunça wedipeler keskitlemek, oňa täzeçil usullar ornaşdyrmak bilen baglanyşykly meseleler garaldy. Maslagyň şäklerini hünärmenler bilen geçirilen duşuklarda degişli ugurlar boýunça halkara derejesinde alınıp barlayan toplumlaryň işleriň ähmiýeti we onu ösürmüň geljeki ugurlar boýunça gyzyklanma bildirilýän pikir alşmalar boldy. Belenşýän häzirki döwürde ekologiýa meseleleri tutuş dünýä ähmiýetli wedipleriň hataryna keskitlenildi. Şunun bilen maglykda ýurdumyzda gahrman arkadamyzyň başyna başlan asyrly işleriniň, arkadagyly gahrman ferdarmyzyň parasaty ýolbaşçylygyny üstünlikli durmuşa geçirmek netijesinde sewitin çäklerini durnukly ekologiýa ýagdaýyny saklamak boýunça ägirt uly işler amala aşyrylýar. Şunda halkara hyzmatdaşlygyna möhüm ornuň degişligini bellemek gerek. Şeride häzirki zamanyň möhüm meselesini başlanan maslahatda tokoy zooloklaryny peýdalanmaň durnukly ugurlaryny we usullaryny jemläp, milli derejedäki çözgütlere wajyp ornuň degişligi bellenildi. Munuň üçin bolsa bu ugro degişli bilelikdäki taslamalaryň amala aşyrmagy aýratyn ähmiýetliler. Men Ekrem Ýalyjy, Birleşen Milletler Guramasynyň azyk we owguçylyk boýunça guramasynyň esasy hünärmeni. Degişli taslama boýunça geçirýän maslahatymyz ören möhümdir. Ol ählimum owguçylyk azyk howpsuzlygy we daşy gurşaw gorumak maksatnamasyna esaslanan taslama bolup durýar. Bu taslamanyň esasy maksady Merkez Aziýa ýurtlarynyň şeýle hem Türkmenistanyň yer dolandyrış ulgamyny, tokoyçylyk ulgamyny baýlaşdyrmakdan ösdürmekden ibarat bolup durýar. Soňky bir näçe ýyllariň dowamyna Türkmenistanyň owguçylyk we azyk howpsuzlyk guramasynyň arasyndaky hyzmatdaşlygy ösýär. Türkmenistanyň hökümeti bilen biziň bir näçe bilelikdäki taslamalarymyz bar. Bile Türkmenistana tokoy maksatnamasynyň kanunçylygynyň ösdürülüşi baradaky maslahata geldik. Bu maslahat geljekde tokoyçylyk ulgamyny ösdürmäge gollaw berer diýip ynanýaryn. Ekologiýa wagtda Türkmenistanyň nutgalarlyk işleri amala aşyrýanyny gowandyrjydyr. Bu orada Türkmenistanyň hormat prezidentiniň öňe sürýän başlangyçlary umumy adamzat bähwitlerini gönüpdirlendir. Geljek ýyllarda biz Türkmenistan bilen hyzmatdaşlygymyzy dowam eder diýip ynanýaryn. Yer, tokoy, suw, owguçylyk dolandyrış ulgamynyň ösmegine işleri alyp barar. Sag bolun.